Hemmeňize salam. Online gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü mihmanymyz Gıylaryň ýüregini ogurlayan Celil Nurberdiýew. Bu dünyada yok. Sana tay gelecek yok. Gecelim soğuk gel beni yıladay. Ellerim uzaday. Gel yıladay. Kimi söyledin ben yerime. Sen beni benzetmek her kime. Dur sağladın dilim altımı zarlap dur. Gelinim seni sorap yine bilemok soğap bolsuymu mesebe. Men sensiz olmarım yekesere. Assalamu alaikum Celil gowmy? Aleykümselam. Dansamy? Dedem gow Hudaýa şükür. Celil ilki bilen Mejit maadyndan ýene bir gezek sag bolsun aýdýas, minnetdarlygymyzy bildirýäs. Gepimizi ýykman. İkinji gezek online gepleşige gelýär. Nesip bolsa bu online gepleşik çykar, nesip bolsa umyt edýän çykar diýip. Gowmy ýagdaýlar? Hudaýa şükür, näli? Dedem gow Hudaýa şükür, bizem erwetler. Ona Celil taýyn bolsaň gön girýär, başlaýar. İlki bilen Celil özüň barada aýdyp berseň, autobiografiýaňy. Men 1992-nji ýylda doglan, Ahal welaýatynyň Bahar Letrawynda doglan, aýdyma ýene giç başladym. 2 ýyllyk boldy aýdyma başladym. Baly köşük. Bahar diýdiň, öňki ady näme? Yo, Bahardan. Bahardan. O Bahardan bolsaň, Bahardanda ulandyňmy, Aşgabatda ulandyňmy? Bärde de, aňarda da, iki ýerde de. Bir alajyk maşgalaň barada aýdyp berseň, maşgalaň bilen tanıştyrsaň bizi. Biz 2 oglan, 3 gyz. Onuň gyzlar menden uly, özümden kiçi bir jigim ma. Olar durmuşa çykan. Indi menne. Indi gerekden. Gatygowy. Celil onda näme? Şeyler hakda bilişime göre sen aydym ýaňa aýdyp geçdiň, aydyma giç başladyň. Aydym dünýäsine tötenleýin geldin ga, suçaýny geldin. Şo arada birazjyk aýdyp berdiň. Nädip geldin aydym dünýäsine, nädip suňgat bilen tanışdyň? Aslında men kiçilikde de aýdýadym, kiçilikde 4 ýaşymda zatda aydym aýdanym zadym ba. Onuň birazjyk maşgala nememde biraz karşırak bolular aýtma zat diýip onuň biraz şondan saklanım ýoksam irrägen başlap bilýärdim da. Karşı bolmalarynyň bir sebäbi barmy? Kakam aslında öň muzikantdy da onuň biraz. Kakam aslında sağlanda. Kakam aslında sağdan. Suňgat bilen hat ýakyndan tanış. Soň üçinem karşı boldy pikirimçe. Şu tarapdan onuň başlanymda ýam bir oturuşykda şu doganymyň Hacı Nur doganymyň bilen akepler maştany eşitýänsiňmi? Akepler bilýän. Onuň şoň başlygy ýani Hacı doganym doglaňy nedenne şu taýda aýtdym, zat etdim onuň şeýdiki iş gitdim de sondan başlady, he? Oglanlar. Oglanlar wa şatlyk wa sopif ol kliplerini edeli da işläli onuň doganyma ol biraz nemetdi öýdäkiler bilen düşünüşdükde gara şey diýip başlap gitdik de. Öýdäkilerini düşünşeniň gowy boldy şu wagt näme? Aydym dünýäsine täze bir artist, täze bir aydymçy we gyýlar üçin has gowy boldy men pikirimçe. Şeylere dowam etdik onda. Aydymçy bolmadyk bolsaň, näme kär bilen meşgulanardym? Ben aslında aydym aýtmaýakam, studiýada klip ýani kino umumyň şu syngat işler operator, rejissör bilen meşgulanardym diýär. Şol işler bilen meşgul bolardym. Gowy. Sebäbi aydym aýtmaýakam, akepderde ýani kamera, syomka edýärdim de. Tüýle. Haýsy welaýatlara toýa gidip gördüň?
Velayetlere hemmesine de gittim. Bir Levaba gitmedim öýdän. Hawa Levaba gitmedim, galanyna gittim. Nesip bolsa bizim toýumyza bararsın Jelil. İnşallah. Berden ýene soragan bereň arasynda bizim toýumyza gelersiň diýen welim. Toýa näçmada gidýän Jelil? Ay toya var, mut yarım diýeyim. Jelil. Berde azajyk şeyler inçerek bir soradan. Eger velayetlarda okuwçylar üçin muht konsert gurnalsa, sen şo konsertlere muhtuna gidersiňmi? Mesele yok, giderim. Haýsy aýdymçylar bilen fit etdiň, duet aýtdyň? Duet edem ok. Şu wagta hiç aýdymçy bilen duedyň ýok, dogrymy? Ya bir rap ba, olam Yok, rap aydımçı bilen. okudy şu. Ya edem ok. Hiç kim bilen. Näçe edem ok Jelil? Ay edem ogam kan bilem ok. Belli bir özüň prinsipiň barmy ýoksa intellectual näme diýeli? Pursat döremedi, ýagny moment döremedi fit etmene. Ay yo edil näýlek diýsem kam. Öňmen diýip diýenden boldy. Ýa-ni bir aýdymym çykanyna da dedin. Aýdymçylar bir kısanyna diýip birini diýipdim ýa birini diýdim. Olam ay o wagtlar belki gown ýetenler. Kim o aýdymçy? Ay bala ad hukmanna. Baýany. Wala. Jelil, ilerde nesip bolsa da haýsy aýdymçylar bilen fit aýtmak niýetiň bar? Bir kolabora etmek, bir bir hit döretmek. Ay edil vara feed etmek niyetime yok ýöne. Eger feed etmeli bolsam, mekan wa kakayf, onun gayo wa gaýyrsız. Şolar bilen ederim. Yine de bu da ağdalan köpüsünü has gıklandıryan soralarının biri. Jeren bilen araňyzda bir zatlar bamy kasynwatdan başga diýerler. Jeren bilen? Hawa, Jeren Halnazarow bilen. Yo, o Jeren bilen hem kardeşim hem yani jig dogan ýalla. Synwatdan başga araňyzda hiç zat ýok. Ya. Şunu kad goýup geçeli. Yine jig dogan kardeş diýdim-de. Ýalňyşmasam Instagramda bir-biriňizi izolaýadymyz, ýagny takip edýäňiz. Patpisyndyňyz. Bu adam ikiňizden bir-biriňizden atpysat edipdiňiz. Muňa näme sebäp boldy? Ay on sebäbim ýok. Ay men wara kan şu zatlar kan ünsürem ok yani neme. Patpisat kan şu zatlar kan üns berem ok men. Onun aralarda hemmesini aýrypdym. Ýa-son goşdumda son goşmak ýadymdan çykypdyr. Olam belki meni aýrypdyr diýip aýram bolmagam mümkin. Ýöne maňa diýdi, näme üçin men atpysat etdiň diýip aýtdy. Own bir toyda gawat gelenmizde. Men patpisat ederin idimde ýadymdan çykyp galypdyr. Ederin patpisat ederin. Ana nesip bolsa o. Berden belli geçen mejatymyny da bağışlamyzyň, artistlarynyň köpüsine patpisyn. Ýöne biz idine bize patpisat etsinler diýen bir umydymyz ýok, niýetimiz ýok. Biz üçin bir tapawut ýok onda aslında. Biz näme üçin patpisyn ýanky artistlarymyza ýa aýdymçylarymyza bize aýdymçylarymyzyň artistlarynyň täzelikleri, onuň Instagram dünýäsindäki bolup geçen zatlaryny bilmek üçin edýär. Ve hukman suratda bize izne patpisat etsinler ýa patpisat etsinler diýen bir düşünjemiz ýok. Menem şolar ýaly. Şonu näme pikirde? Jelil, senin görkün aýdymçy karýeraňa peýdasy boldymy? Senin pikirinçe? Boldy. Näçe prosent peýda edendir diýip pikir edýän? 50. 50%. Onu sonra sen ejeňe meň diýän, kakyňa meň diýän? Ejem tarabıma mumman, ejem dail toporma meň diýän. Ejem tarabada. Näme gysotym? Brady kontrol? Şu bilme arýar. Şondan gysotym. Bilme arsyň, bilem o nämeden. Onda masaja git. Geçe gün masaj beripdi. Masaj gideýine. Bil meselen bolduğu için Anwar'ın yanına geldim. Anwar masajist İstanbul'da ve häzir bilim näme üçin ağrıya, näme etmeli, näçe seans Anwar'ın yanına gelmeli. Hemme zat bilir ve siz bilen paýlaşan.
bilim näme üçin agry we näme meseleler baglaryny häzir analize düşünürür. İlk başta bilim ağrımanın sebeplerinden birincisi bir ayağın riska bolmagy. Yani bu %98% yankı çağırkan bolýar. Yani çağırlıktan gelýär. Yani ya yanlış belemekten bolýar ya doktorlaryň düzeltmemesinden bolýar. Son bilim gıyşıklığı şu ağrı berip başlaýar. Yani spazm oluşýar. Yani mышцаларда şolarda ağrı oluşýar. Şonları biz yani 4-5 seansta bejermene çalışacağız. Masaja gelende kökman bir yerim ağrandymı ýanyna gelen ya bilim zat edendemi ayağım ağrandymı ýanyna gelen ya masajy isteyen adam gelip ettirmeli. Masajı yanlış bir düşünce var. Öňden gelende masaj diňe yani iň baý adamlar edilýän zat diýip düşünilýär. Kesellere tedavi edýän zatlaryň birincisi masaj bolup gelýär. Çünkü %80 oranda kesellerin gan dolaşmasından bolýar. O da masaj ýa-ni gan dolaşmasyny goýulaşdyrýar. Dostlar, masajdan soň gowy hemäňe maslahat edýän Anwar talydan aşarda boýup geçen Kim İstanbul'da bagly. Mejetin promokodyny ulanyň, Anwar arzanlatyş eder kökman turatda. Sen sebäp aýdymyň MP3 görnüşi klipa garanda has köp dinlendi. Näme üçin sen pikirinçe klip görülmedi MP3 ýaly? Pikirimçe zat aýdym gowy bolsa, aýdym ya nime halkyň gowuny tursa, şol aýdyma klipem gerek gel. Diňe aýdymyň MP3'si ýaýrap bilýär. Onuň aýdymy ýani aýdym dinleýärlerde klipini görmegem islemeýänler bolup bilýär. Aka ýagdaý bolýar, aýdym gowy däli, klipi gowy bolsa, klipi köp görülýär, MP3 görülmän bilýär. Onuň aýdym ýerine düşen üçin molaýmasa diýip pikir edýän mena. Ýoksam klipim erbetdäl, klipim gowy. Hawa. Gowy bellek geçdin, gowy toçka, ýagny gowy nokat goýup geçdin. Bärde ýene bir Türkmen aýdymçymyz Kare, ýagny Kakajan Rajepowyň ýalňyşmasam Palavina aýdymynyň MP3'i has gowy dinlendi, näçe millionlar alındy. Ýöne klipi eýen MP3 bilen klipin arasynda belli bir wagt boldugy üçin, bir uzak bir wagt baglygy üçin klipi MP3 ýalyk dinlenmedi. MP3 50 milyon töwerek bardyr belki, men bilmeýän, ýadymda ýok eýem. Ýalňyşmaýyn, bir zat desem ýalňyş bolar. Ýöne klipi 10 milyon töwerek, şonkaýalyk bir zat bolmaly, ýalňyşmasam da. Senin klip bilen MP3 şonkal tapadyň bar. Ýene bärde bellek geçeli. Eger belki MP3 goýbermän, ilk klip bilen aýdymy goýberen bolsaň, şol dinlenmäni, şol prosmotr alardym. Pikirimçe. Onun köprä amalardy. Ýam 1 milyon da ýeterdi. Nesip bolsa ileride ýetersin. Ýene şeýler akbarda. Celil, sende men ünsberýän käbir aýdymlaryň MP3'ni ilk çıkaryan, dağa diyen, ondan sonra klip çekmene karar verýän. Bu näme üçin? Birinji görýänmi adamlar näli dinleýär, näli kabul edýärler, ondan soň klip bermän kararlanýan. Hawa şon ýaly men nähilek zat edýän, aýdym görýän, gowy bolsa, aýdymy gowy kabul etseler, gowy dinlense, ondan klip edeýin diýän. Ýöne ol men pikirimçe edil bir dogry pikirim diýip biljek gel sebäbi klip bilen aýdymy bile çykarsaň has gowy bolup bilýär. Has gowy bilýär, dogry nokat. Ýene şeýle bir sorak. Celil, sen ine eýem sunotu diýen, mene giç başladym diýen. Ýöne ondan öňem höwesiň bar eken, çykarýan aýdymlaryňda diýeli eýem studiýada sesiň ýazanda zat edende aýdym taýyn bolup berende. Duygu barmy? Çustuw diýänmi? Şulaydyma tutar, şulaydyma hit bolar, şulaydyma adamlar halap dinler diýip. Şolar ýa duygu barmy? Professionalist bir tarapdan. Men aslında nähilek aýdym çykaramda şol aýdymy gowy däl bolsa, gowy dinlenmez diýsem, şol aýdymy çıkarmayan. İlk özüm dinlek görýän, başga da dinledýän adamlar bar. Özüme ýaraya, onuň beýleklere dinledik görýän, gowaken zat diýip nemeseler, onuň maňa ýarasa, umuman özüme ýarasa, beýleklere de öz dinledýän adamlar da ýarap bilýär, onuň şo boýunça çykarýan ýöne. Haýsy aýdymy çykaryp, ýa-ni YouTube kanalyma goýsam, şol aýdymy ýa
özüme yaradı diýip çykat bilýän. Şol aýdym eýem sen egzameninden geçeni bolýan. İlki sen öz Aa, egzameninden aa, geçirýän. Ondan soň Aa, eýem dinleýijilerine hödürleýän, ýani auditoriýa hödürleýän. Ýanky gowy bir tarapyny belläp geçeýin berdi. Sen diýdiň, seniň ýenem ýanynda kömekçi kritiklerin bar. Ýani seniň şolaryň pikirini dinleýän adamlaryň bar. Ve şolara ilki özüň dinleýän soň olara dinledýän, olaryň plusyny ýagny goşmagyny alsaň, hawa gowy aýdymlygyny alsaň, ondan soň eýem auditoriýa ýani öz dinleýijilerine hödürleýän, dogrymy? Ha. O aslında profesional bir aýdymçynyň iň dogry edýän zady şo eger bir aýdymy kritik ýagny özüniň ýanynda ýalňyşyny ýalňyş, dogrusyny dogry diýip aýdyp biljek adamlaryna ilki görkezip dinletse, o gowy zat, o profesionalny bir ädim. Şeylerak bir zatda Celil sen sebäp aýdym diýdiň, sen sebäbi geçmäli. İlki ýangy ýakynda Instagramda täze aýdymyny paýlaşdym, 100%. Ha. Şol aýdymyny men haladym. Sağ ol. Sen täze aýdymyň şu 100% gowaýdym. Şu aýdym tutjak bir aýdymlaryň biri. Şoň üçin men öňki aýdymlaryň hiňlenip ber zat diýjek geldi. Mümkin bolsa şol aýdymy hiňlenip berseň. Diňe şumat prepevini goýupdym da şoň. Şo diňe prepevini hiňlenip beräý bide. Biz 100% gürleşeli gel hemme zady. Gel 100% aýdalydım man dogry zady. Seni gowwarsam sen men bolşumdan narazy. Peýdasy ýokmy? Peýdasy ýokmy? Sağ ol. Sesiňe sağlyk, berekella. Gowoluyum. Sağ ol. Geçenki gepleşigimiz, online gepleşigimiz köpse gyzyklandy, näme üçin çykmady? Tehnik sebäplerden ses ýazgysy da mesele boldukları üçin geçenki online gepleşigi size hödürläp bilmedik ve dowam etdik. Celil, sorak şeýlerak geçenki online gepleşigimiz edenimizde has köp bilenmi? Şolary al bir zat bardy. Sen stilin oňa meňzýär, sen stilin muňa meňzýär. Men oňa ýa muňa meňzýär diýjekkä sen daş keşpini, öz daş keşpini kime meňzedýän? Bir zat Yalçın Taç, biram Özcevit Burakmy şoňa meňzedýärler. Ýalňyşmasam. Sen has köp özüň kime meňzedýän? Ay bilmedim men wara. Ýani adamlaryň diýişi oýunça ya neme adamlar köp adamlaryň diýýäni boýunça alamyzda buraga meňzedýän diýerler, köp adam diýär. Ýöne edil aýdyma gedek galanna ýöne edil men kiýala men plana meňzedýän diýjek bolsam bilemok onu aýdymda plana meňzedýän diýip bilemok men. Sebäbi men ýa näilrak diýin birazajyk indis diýen onuň Turetska arasyna çalaja aýdýan onuň Ýewropeýski men edil tagamlar goşýan. Onuň şolar gar aýdýan bolyn onuň edil men aýdymda planning coming diýen diýip bilemok mena. Şu aýdymda planning coming diýen diýip bilmediň ýöne şunçalyk bir zat. Aýdym ýolda başlandy, ýani smooth ýoluna täze başlandy. Indi kararlandy, öýdäklerden jogap alandy we bolýa bas diýenlerden soňam bama bir halypa ýol görkeden. Celil sen şeýtsen gowy boljak, Celil sen beýsen gowy boljak diýip. Ba. Kim? Mekan bana şu zatlarda ken kömek etdi, ken şular ýalyrak edip aýtdy diýip ýa Mekan Kakaev. Şoň bilen men köp zat maslahatlaşyp esasan şoň bilen aýdymda şoň bilen maslahatlaşýan diňe. Onuň şular ýalyrak edip onuň gaýgysy we gaýo ýanky olaram orçça aýdýarlar bilýän onuň menkä golaýrak da onuň şolar bilen bile maslahatlaşyp zat edip şeýdip näme diýär. Şonu köp zat öwrenen zatym, Mekandan köp zat öwrendim men. Mekan bilen sen häzir bugün öçede işleşýän ýa arasynda başga fazandalar bilen, başga beatmakerlar bilen işleşýänmi? Bayram Nowat bilen işleşýärdim. Başda da şoň bilen birinji aýdym şoň bilen başlaýdym.
Onun yankı söhbet son kaydım %100 aydım söhbet dilen Rozif bilýän tanaýan. Aydymlamyň sözlerini dizip berýärdi. %100 aydymam şonu işledim. Wala başga hiç kim bilen şeýle klip edýän aydymlamy başga hiç kim bilen işleşemek diňe şolar yankı. Inni gelýär hemme kime gyrkly soralamda köp soralar iň gyzyklaryny taýlap şansalam diýeýin. Şeýlerak bir zat bu has gıylara gızıklı soralığın biri. Celil söýgüliň barmy? Onu aýtmasam bolarla? Aýtmasaň bolar. Geçäýär. İkinji soramyz. Celil. Sen üçin ideal gyz näle bolmaly? Sen idealyň. Birinjiden akıllı olmalı, ola düşünükli zat. Ola standart. Awa, akıllı olmalı, o hem oğudan olmalı, hem bir hili näýilek diýeýin, deme. Ene ejeme, kakama, golayrak bolmaly, has olaryň göwüne ýaraýan, olara da göwün tapyp bilýän biri bolmaly. Seret sora berýän şutaýda. Sen inşallah diýil nesip bolsa geljek geliningde ejeň gözleýänmi? Ejeň ýal bir gelin gözleýänmi? Hawa. Gönümel soraýyn. Aha. Sen babnikmi? Ýagny türkmen dilinde aýdamyzda jalaymy? Ay. Gaçda. Yerine göre ha? Awa diýende. Ağdalarımız gızıklandıryan soralarım biri ýene Celil haçan öýlenýär, toy haçan diýerler. Ay nesibeli, un nesip bolsa, ay büýläýärm giýjak galmy. Bu ýyl giz kaldy. Kil belki. Awa şu nesip bolsa bir ýa karantin ol geçse nesip bolsa. Nesip bolsa. Ýalnyşmasam Celil sen İstanbul'a gezmäne gelipdiň. Öňler. Awa. Şu İstanbul'a gezmäne gelende bizim türkmen taamlarymız Fiç Hows'a gelip gördüňmi? Yo, ona bak göremek. Ona nesip bolsa ilerde İstanbul'a gezmäne gelsen seni bizim türkmen taamlarymız Fiç Hows'a myhman ederdi. Hökman. Nesip bolsa inşallah hökman barar. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldin. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Şimdi olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fiçi, sonsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının ählisi var. Size bilmedim, mene bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Celil, men sana aydym oğurladın ya aydym oğurladın mı diýjekkä. Oğurly aydymlara näle seredýän, näle garaýan? Oğurly aydymlara dogry däl diýip bilýän. Dogry däl diýip seredýän, ha? Pikir edýän o. Dogry däl diýän umuman. Bolýa, dowam etdik. Ýaňy diýdiň ha, klip MP3 aydymlara girdikde welin şeýtdiň käbir aydymlaryny MP3'lere öňünden goýberýän, klipler hem soň kararlanýan. Klip düşürjek aydymlaryna näde dip karar berýän? Klip düşürjek aydymlanma. Klip hem aydym klip edesim gelýär men hem aydymlanma. Ýöne klip düşürmegen bir ansat däl bilýän, biraz wagtyň alýa, olýa, bulýa, onuň ya toy bolup bilýär. Ya klip maker'ın iş çıkılıyor onun hemme demet bolan ýöne haýsy aydym men çıkarsam hökman şol aydymda klip
edeyin diýip çykarýan ýöne. Aydym çıkaranda iň başdaky niýetin şu aydyma klipa düşüreýin, klipam çykaraýyn, klipam hödürläýin. Ha, şo niýet bilen çykarýan. Şeylerak sonra ýa-ni diýdiň sen mekan bilen işleşen köpünç ondan Novat bilen işleşdim diýdiň. Bayram Novat bilen işleşdim diýdiň we häzirim Fehmet bilen käwat işleşýän diýen Roziýew bilen Sadanda bilen. Şeylerak sonra Bayram Nobat'tan mekana geçende mekandan häzir Fehmet bilen işleşende stiliňe tapaw edýärmi? Aydym stiliňe. Men onun bayram bilen işlemde de söhbet neme mekan bilen bayram bilen ikisi bilen bile başladım men aslında. Oňa da aydym işletmenem, oňa da mekan bilenem. Onun bayrama aydymy işletsem golasymy mekan bilen goýan men. Onun ben stilime hiç hili awa. Fehmet aydym işlediňde ýene de sesi mekanda ýazdyrýarmy? Ya Fehmet'in özüne, Fehmet'lerde özüne yazdıpdyk. Men bu soraw berýärmiň sebäbi şu. Sen aydymyňda öňki aydymlaryňa serdiňde bu aydymda azjyk stili ütkäpdir, tagamy ütkäpdir. Şoň üçin bilesim gelýär. Öňki aydymlaryň açaçan aydymda köp aydymlaryň belli bir stilde gidiýär. Meňdeş, sana meňdeş ýok aydymyň we şo wagtda çykan aydymlaryň köpüsi bir-birine stili meňdeýär. Ve yine bu soru sen sebäp aydymy kim ýazdy? Sen sebäp aydymy mekan. Sen sebäp aydymyňa mekan ýazan bolsa we sana meňdeş ýok aydymyňa mekan ýazan bolsa ikisiniň stili düýbünden ütkeşik we mu ütkeşikligine mekanyň pikiri barmy, sen pikirin barmy? Sen eýem diýdiň şu stilden biraz çykaly, tapawatly bir stili gireli, tapawatly bir tagam goşaly diýip sen pikiriňmi? Hawa ol nähilek men birazajyk tansawalynarak, tans etdirer ýarak aydym işläsim geldi. Öňki aydymdan birazajyk gaýgylyrakdy, zatdy onuň. Aslında birazajyk gaýgylyrak aydym diňletmek aňsat. Ýöne ýankyny tans etdirýän aydym şowkunrak, aydym birazajyk göretmek kynrak bolýar. Onuň men birazajyk köprak işledim, ýanky gaýgylyrak aydymlar köprak işledimde. Soňam şular ýalyrak bir tans etdirýän aydym gitaralyrak bir aydym işlälip mekanyň ýanyna bardym. Onuň şeýdip işledik de. Onuň mekanyň şular ýalyrak bir zat işlälipdi. Şeýdip maslahatlaşyp iki bolup sen sebäp aydymy işledik. Ondan soňam tanamalarlymam, şoňa meňdeşlik edip çykardyk ýene. Hawam stilleri ütke bildirýär, tapawatlar bildirýär. Meňdeş ýok aydymyň bilen sen sebäp aydymyň stilleri ütkedir. Şoň üçin sonra öğrendim. Ha. Ondan soň ýanky soňky 100% ýem 100% aydymy ýem birazajyk turetskirak, çetdirdirak edip onu ýem başgaça etdik. Has başgaça etdik. Bildirýär. Tagym bildirýär. Ha. Mundan 3-4 aýon gepleşik eden bolsak, sana sorawym bolardy. Näme üçin aydymlaryň biri-birine meňdeýär diýip. Bilýärmi? Ha. Şu soraw hökman bererdim. Sebäbi agdalarymyzam şol öňkü gerek online gepleşip geçirer diýende sorawlar ýazanda. Näme üçin Jeliliň aydymlary bir-birine meňdeýär diýip. Eýem bugün online gepleşik geçirýärkek, soňky çykaran aydymlaryň düýbünden ütkeýär, düýbünden başga hil stilde boldugy üçin men o sorawy sana berip bilemok. Ýöne näme sebäp boldy diýip sorajak eýem sebäbini aýtdyň. Gowy pikir tansyman aydymlar edetin gelýär, adamlar şatlandyryrsyn gelýär. Ha. Oy. Jelil çağalygyň näli geçdi? Çağalygym. Nähilrak geçdi? Обычный. Kan näilek diýin? Kan beýleki köp çağalar futbol ýa ýene bir zada gyzýan bolsa men kan şu zatlara gyzamokdum, çağawatym. Ya oyun zat ya multfilm kan ya kino şu zatlara bilemokkan gyzygamokdum kiçiken çağawatym. Näme gyzygyýardym? Ya sportyň haýsy görnüşini halaýardym? Kan sporda da kan bir ünsveremokdum. Karateye ünsver, karateye gatnaýardym kiçi wagtym. Çağawatym karateye gatnaýardym. Kartay bilen. Kan oyun zat olar ýalak zat menne kan
oyno ya bir beýlek çağlar mysal üçin sony ýene bir zat oynaýan bolsa men kän şu zatlardan daşrakdym. Celil, soraw şeýle. Senin üçin güç nämede? Güç benim pikirimçe aklında. Güç senin üçin akılda. Akıllı. Durmuşda nämeden gorkýan? Durmuşda aýralykdan gorkan. Aýralykdan gorkýanmy, ýeki galmakdan gorkýan? Şo ýeki galmakdan, ýatdan adamlar ýatdan çykarmakdan, mysal üçin adamlar seni ýatdan çykaryp şo zatlardan gorkýan. Adamlaryň ýatdan çykarmasyny gorkýanmy, ýa ýakynlaryň seni ýadyndan çykarmasyny gorkýan? Ýani adamlar diýende sen muşdoklaryň ýa dinleýijileriň üçin şo söz aýdýanmy, ýa diň öz ýakynlar üçin aýdýanmy? Olyam ýanky muşdoklaryň ýam seni ýatdan çykarmagy bolup bilýän zat ol. Sen nähili ýyldız bol, sen näme ol, bir gün hukman sen ýatdan çykýan o arada hiç ýeri mesele ýok. Elmedama sen ýyldız bolup bilmeýän o arada ýam neme ýok. Ýöne ýanky gorkýan diýenim birinciden Allah Taala'dan gorkulýarlar. Yok, owa men durmuşda diýen, men ol tarapdan aýdamok, ýa dinseme ýa beýlekde men diýjek bolan durmuşda mysal üçin gorkýan adamlara pulsuz galmakdan. Esasy şeýle alyp görenmizde ýanky hemme kişini ýatdan çykaryp bilýär, mysal üçin garnaşlaň, zatlaň bilýärmi? Özüňe goly adamlaň şu zatlardan gorkýan. Başga zatyň alajy bolarlar. Celil, inni gelýär gyzykly ýerine ha. İki soraly jogap, iki jogaply soralarynda gelýär. Birini taýlamaly. BMW ya Mercedes? Mercedes. Cristiano Ronaldo mu ya Messi? Cristiano Ronaldo. Şäher ýaşaýyşymy ya owanyň ýaşaýyşy? Owa. Conor mu Habib? Conor. Blondinka mı ya brunetka? Brunetka. Finsiyan derejaň näme Celil? Nire etmekçi? Näkilek 2021-nji ýyla näl planlaryň bar? Köprak işlemeli. Şu mask işleýänimden ikisi köp işlemeli. Oň üçin aýdymlanmaý hemme kişi bilmeli. Şonna ýam öz derejäme bardym diýip biljek. Ýöne bu mat edil barjak derejämiň ýarsyna da belki barandyr, ýa barandyr. 2021-nji ýylda näme maksatlaryň bar? Näme planlaryň bar? Köprak aýdym işlemeli, klip işlemeli, öýlenmeli. Nesip bolsa? Nesip barda. Nesip bolsa Celil, ýakynda Mejitmi kanalynda bizim ýylyň aýdymçysy, soň ýylyň iň gowy klipleri we şoňa meňdeş toplar saýlajak bolýar, ýagny iň betlerini saýlajak bolýar. Ondan biz saýlandyk. Biz ýanky diýişimiz ýaly saýla berýär, agdalar saýlaýar. Sen özüňi şo topda häzirden bir ýerde görýärmi? Görýän. Nesip bolsa, nesip bolsa. Nesip bolsa. Sebäbi YouTube'da şu ýyl iň köp dinlenen aýdym ben kolaydy diýen. MP3 bolandamy? Awa, MP3 aýdymda ol klip bolsun, ýanky aýdym bolsun, umuman aýdymyny dinletmekde niýetiň dogrymy? Awa, dogry. Ýalňyşmasam, Amaliýanyň bir aýdym 1 milliona barmaly. Düýün öňgün görümde 9990 näçeti. Düýün öňgün görümde 1 milliona barmaly şo. Onna dogry.
Ýöne senki soň ýüklendi. Yo şu ýylyň aýdym ha. Hawa. Doğru değil mi? Ol geçen ýylyň soňunda ýükledi ýalňyşmasam. Dekabryň 25-inden soň ýa-da ýanwaryň başynda ýükledi ýalňyşmasam şolar ýalman. Aynı çislosunu belli bir wagtda bolanyny şo boýunça aýtdym da men. Öz muşdoklaryňy dinleýijilerine aýçyk goýjak sözden bagysy sen dinläli. Muşdaklarym sağ bolsun maýdan birinji bilen ha. Onuň ýanky tesirlere gowuzatlar ýazýarlar. Onuň üçin aýratyn sağ bolsun maýdan. Taşlaşmasınlar menden. Meňden alsınlar, nesip bolsa köprak täzelik ederim. Begenlerin hep umid edýän. Hemmesine deýene bir sağ bolsun maýdan. Hawa menen berden sana sözlerine goşulýan agzarlarymyza köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Aktiv bolanlar üçin, like basanlar üçin, tesir edenler üçin we şu wagt seni ýaga geçirip duran Akkepter studiýasyna köp minnetdarlygymyzy bildirýär mejitym adyndan. Bize himayetkarlyk edýän türkmen taýamlary Siçhawsy minnetdarlygymyzy bildirýän. O şeýlerek diňe minnetdarlyk gollaýanlar üçin bizden diňe minnetdarlyk bildirmek galýa. Ve Celil senem gepleşimide gelenin üçin köp sağ ol. Minnettar gepleşik pikirimçe gyzykly boldy. Sen üçin hem gyzykly bolandyr diýip pikir edýän. Gyzykly boldy, wa size de sağ bolsun maýdan. İkinji gezek. Ön sapar bolmady üçinem ötünç soraýan şeýle öz adymdan. Ses sebäbi gowulmat. Teknik ýagdaýdan ses sebäbi. Ha. Şeýlerek ona şeýlelik bilen Celil gepleşimiz tamamlaýar. Özüňe gowja seret. Ýakyny sen bilen ýene o Mejitym kanalynda görüşer diýip pikir edýän, umyd edýän. Hemmesine salam aýt. Balya, sağ olun size de. Tamam. Balya. Dostlar şeýlelik bilen gepleşimiz tamamlaýar. Gepleşik göňüňe ýarandyr diýip umyd edýän. Celil'in Instagram'yny, YouTube'yny belläk geçen aglap bolup gollap bilersiňiz. Özüňize gowja serin, hoş sağ olun.